Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdayız. Baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlary tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Indoneziya Respublikasynyň prezidenti Joko Widodo we yurdun halkyna Indoneziya Respublikasynyň milli bayramy Garaşsyzlyk güni münasibetli Twitter-den gutdaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başçymyz şu ýakynly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Joko Widodo Twitter-den berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Indoneziya Respublikasynyň halkyna bolsa parahatçylyk mundan beýlegem ötüş hemde rowan çygardyp etdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Ermenistan Respublikasynyň prezidenti Vagan Haçturýany we Ermenistan Respublikasynyň premier ministri Nikol Paşinyany Yerevan şäherindäki Surmalov Sewda merkezine bolup geçen partlamanyň adam pidalaryny we şikayet etmelerini getiren zirarly şuňur gynanç hatyny berdi. Türkmenistanyň prezidenti yurdumyzyň halkynyň we hökümetiniň adynyň şeýle-de hut öz adynyň şu agyr pursatda gurban bolanlaryň dogan garnaşlaryny hemde ýakynlaryna ýürekden gynanjyny we medet berji sözlerini ejer çekenleri bolsa tiz wagtda sagalmaklary bardaky arzuwlaryny aýtdy. Watan habarlar gepleşimiz dowam edýäs. Şuň Abadam ile siýahatçylyk zowlagyny berkarar mehmanhanasyna global üssanşy resminamasynyň tasdymasyna badyrgy bermek dawarasy geçirildi. Multimodal gatnawlary ösdürmekde köp uğurlu sany çözgüt bolup durýan global üssanşy resminamasy Ýewropa, Kavkaz, Aziya halkara ulug geçilgesiniň hökümetara komissiýasynyň hemişilik sekretariatynyň ulug diplomatiýasynyň halkara merkezi, garaşly döwletleriň arkalaşygynyň ýolçularyň hökümetara geňeşi, dünýäniň iri IT tehnologiýalaryny işläp düzüjüleri, şeýle-de global üssanşy resminamasy hökümini ulanmaga gyzyklanma bildirýän ýurtlar bilen oňyn hyzmatdaşlygynyň netijesidir. Halkara üssanşy ýük daşamalaryny has ýeňilleşdirmäge gönükdirlen ýeketek multimodal resminamasyny işläp taýýarlamak maksat bilen odal iş topar döredilipdi. Şonuň düzümini Ýewropa, Kavkaz, Aziya halkara ulug geçilgesini agda ýurtlaryň, Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň döwlet edaralarynyň, gümrük edaralarynyň, şeýle-de synçylaryň Ýewropa, Kavkaz, Aziya halkara ulug geçilgesini maksatnamasyny ulanýyş höküminde Türkmenistan hemde Ýewropa, Kavkaz, Aziya halkara ulug geçilgesiniň hyzmatdaşy bolan Birleşik Milletler Guramasynyň Aziya we Ýoş ummany sewti boýunça ykdysady we durmuş meselleri boýunça komissiýasynyň halkara guramasynyň wekilleri girdiler. 2020-nji ýylyň mer global üssanşy resminamasynyň konsepsiýasynyň üstünne gaýtadan işlemek we onuň jemleýici görnüşini taýýarlamak boýunça işler depkinli alınıp barly. 2022-nji ýylyň başlap bolsa synaw ýük daşamalaryny taýýarlamagyň üstünne bilelikde işlenmäge başlandy. Ýewropa, Kavkaz, Aziya halkara ulug geçilgesiniň hökümetara komissiýasynyň hemişilik sekretariatynyň baş sekretary Asafbayev taslama badyrlygy bermegin kädirki dawarasyna gatnaşyklaryň öňünde sanly ulgama arkaly çykyş edip, bu wakanyň ähmiýetini aýratdy nykdy hemde global üssanşy resminamasyny ornaşdyrmagyň Aşgabat prosesiniň şäklerini ýükleri iýermegiň dünýä derejesindäki halkasyny sanlylaşdyrmagy wajyp goşunt boljakdygyny bellädi. Halkara ulug geçilgesiniň sanly maksatnamasyny durmuşa geçirmek uluglaryň durly görnüşlerini birleşdirýän sewitliň sanly ulgamy döretmäge mümkinçilik berer. Munyň öz Ýewropa, Kavkaz, Aziya halkara ulug geçilgesini agda ýurtlarynyň köpüsiniň ilkinji nowbatda Merkezi Aziya döwletleriniň deňde çykalgy bolmanyny göz öňüne tutulanyny aýratyn wajypdyr. Global üssanşy resminamasynyň taslamasyna badyrlygy bermek dawrasyna şeýle-de ulug diplomatiýasy halkara merkeziniň ýerine ýetiriji sekretary Runov, garaşly döwletler arkalaşygynyň ýolçularyň hökümetara geňeşiniň başlygy Karimowyň çykyşy, hemde sewitiň ýurtlary, Gazagystanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň wekilleri gatnaşdylar. Çykyşlarda 21-nji asyryň 3-nji 10 ýyllygynyň sepkidini dünýä ykdysadynyň ykdysady ötüş ýagdaýlarynyň durly sewitleriň hemde iklimleriň döwletlerini baglanşdyrýan multimodal geçilgelerin uğrunu ulug işlerini dolandırmagy has oňoýlaşdyrmak maksat bilen bir nusga getirilen global üssanşy resminamasyny işläp düzmäge we ornaşdyrmagy möhüm zerurlygyň dörenligini taly. Bu wajyp resminamanyň şu ýerde hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň gollamagyny awada siýahatçylyk zorlugyny ýakyna geçirilen deňde çykalgy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatynyň netijeleri boýunça badyrlygy berilýänligi tütänleýänler. Ministrler maslahaty Birleşik Milletler Guramasynyň howannarlygyny Aşgabat prosesi ara baglanşygy puturlandyrmak üçin maliýeleşdirmek diýen
Uğur boýunça Türkmenistan hökümeti tarapyndan guruldy. Dabratnyşlar bu iri halkara forumyň gurulmagy hemde ählimum gazaklanmalar uğruna özara bekbitli oňyn hyzmatdaşlygy ýoly goýmaga başlanýşlar bilen çykyş edýän üçin Türkmen tarapyna hoşalyk bildirim. Döwrüň ählimum hökümlerini ýeňip geçmek üçin dünýä derejesinde uly ulgamyny puturlandyrmaň berurdygyny notadylar. Şonuň bilen maglykda bu urda görülýän möhüm bilelikdäki çärleriň 2030-njy ýyla çenli döwür üçin durnukly şwawatdaky gün tertibini we 2014-2024 ýyllar üçin deňizde çykalgat bolmadyk ösüp barýan döwletler üçin Wiener hereketler maksatnamasyny durmuşa geçirmäge uly goşunt boljakdygyny biragdan anam bildirdi. Merkezi Aziýanyň we Ýewropanyň amatly şatyrgyna ýerleşen ýurdumyz Sewitiň hemde iklimiň döwletleriniň arasynda uly logistika hyzmatlarynyň ösdürmegine jogapkärçilikli çemeleşýär. Milli ulug düzümleriniň maddi enjamlaryň binýadyny döwrüp apryşdyrýar. Özüniň halkara ulug üssanşyr kuwatyny ýetgiderli artdyrýar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygyny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni halkara ulug geçirgeleriniň ygtybarlygy üçin amatly şertler döretmek boýunça geçirilýän giňerimli işler Türkmenistan iklimlerin uğurları boýunça halkara geçirgeleriniň möhüm halkasyna urýar. Ýükler daşymaň ählimum motoruny guramagy täze çeçimleşmek häzirki zaman sany teknologiýalaryň we blockchain platformasynyň ulanmagyny, ýükleriň konteynerleşdirilmegini hemde Birleşmiş Milletler Guramasynyň bütün dünýä gümrük guramasynyň we bütün dünýä sewda guramasynyň ölçegleriniň hemde maslahatlarynyň berja edilmegini gözüňde tutýar. Şeýlelikde global üssaşyr resminamasynyň ornaşdyrylmagy multimodal daşymalar amala aşyrmak, halkara sewdat we işgörlügi alyp barmak üçin şertler gowlandyrmak bilen birlikde milli budjetlere salgytlaryň gelmeginiň artmagyny üçin edip, gazaklanma bildirýän taraplaryň ähli üçin durmuş ykdysady we täjirçilik artykmaçlyklarynyň döremegine ýardam berer. Taslama gatnaşylar ulug ulgamynyň tanrylaşdyrylmagynyň Sewitiň ýurtlaryna ul ykdysady we syýasy bähwidi üçin edip bilýän, olaryň strategik bähwitlerini birleşdirýän kuwatly özara ýakynlaşdyrjy sirişde bolup durýanyny atab. Bir aýyň dowamyna 2022-2024 ýyllarda global üssaşyr resminamasynyň taslamasyny durmuşa geçirmek babatda anyk şäherleriň meýilnamasyny işläp taýýarlamagy taýýardyklaryny biragdan beýan etdiler. Taraplaryň pikirini görä global üssaşyr resminamasyny hemde gümrük üssaşyr ulgamynyň sanly turunyň ulanmagy umumyň elektron sewdasyny we sanly ulug ulgamyny ösdürmek hemde üssaşyr geçirmeler amala aşyrylanyny gümrük howpsuzlygyny we haritler ýetirilmedik halatyny üssaşyr ýurtlaryň gümrük edarlaryna mümkin bolup biljek çykdaýjylaryň öwediniň öz wagtyna dolmagyny öpçün etmek üçin giň mümkinçilikler açyp, Sewitiň üssaşyr geçiriş ulgamyny hemde ýükler daşymaň ählimum halkasyny ul özgörtmeler amala aşyryp biler. Global üssaşyr resminamasynyň taslamasyny resmi badalygy bermek dawrasynyň ahyryny uňatlyjylar bilelikdäki beýannamany kabul etdiler. Şonu durly derejelerde hemde Birleşmiş Milletler Guramasynyň çäklerini ählimum sanly üssaşyr ulgamy döretmek bardak teklipler öňe ilerletmek boýunça mundan beýlegim hyzmatdaşlyk etmäge taraplaryň taýýardygy tasdiklandy. Şeýlede şuň awada milli syýahatçylyk zoologynyň berkarar mehmanhanasyny deňizde çykalgat bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriň derejesindäki halkara maslahatyny hemde oňa gabatlanyp guralan şäherleriň netijelerini başlanan briefing geçirildi. Aşgabat prosesi ara baglanşygy puturlandyrmak üçin maliýeleşdirmek diýen ugur boýunça forum Birleşmiş Milletler Guramasynyň howunarlygyna Türkmenistan hökümeti tarapyndan guruldy. 15-16 awgustda otgoşukly görnüşde geçirilen maslahaty onlarça döwletleriň hemde Awraýly halkara guramalaryň wekilleri gatnaşdylar. Ma'lum bolýarly bu foruma geçirmek başlangyjy Türkmenistan tarapyndan öňe sürildi. Hemde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2021-nji ýylda kabul edilen degişli kararnamada berkidildi. Daşary işler ministrleri tarapyndan guralan briefinge hökümet agdarary, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy, ministrlikleriň we pudoklaryň dolanýan idaralarynyň ýolbaşçylary, Milli Geňeşiniň mejlisiniň hemde halk maslahatynyň köpçülikligiň habar berişleri işleriniň wekilleri gatnaşdylar. Belenşýaly parahatçylyk söýüjülük, oňyn bitaraplyk we netijeli halkara hyzmatdaşlyk ýörelgelerini esaslanan daşary syýasat uguryny ýetigdäli durmuşa geçirip, Türkmenistan durnukly ösüş maksatlaryny ýetilmegi bilen baglanşykly möhüm güzipelerini çözgütlerini işläp taýýarlamak boýunça tagallalar birleşdirmekde işçiň orna ýelýär. Durnukly ösüş maksatlaryna ulug ulgamyna möhüm orun berilýär.
Bu orada yurdumuz sevitemde transkontinental derecede ýaýwanlanýan multimodal üssaşyr ulag we logistika düzümlerini kemale getirmek boýunça iri düzümlerin taslamalaryň başyny başlaýar hemde olary daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen bilelikde durmuşa geçirýär. Şunun bilen baglykda bu meseleniň ileri tutulýan ugurlary, olar wagtda pandemiýadan soňky döwürde täzeden dikeltmek, howanyň üýtgemeginiň täsirlerini pesetmek hemde oňa uýgunlaşmak, geljegi nazarda tutup, öýdara hereket etmeň möhüm ugurlaryny kesitlemek bilen birlikde, häzirki döwrüň ýagdaýlaryndan hemde çağırşylaryndan uguralyp, sağlaşykly çemeleşmeleri, teklipleri işläp taýýarlamak boýunça ara maslahatlaşmalar we pikir alşmalar üçin gepleşikleriň açyk meýdançysy hökmünde forumyň anyk ähmiýetini ataldy. Forum atnaşylaryň köp sany bolmagy hemde daşary ýurtlaryň köpçüliklerin habar berişleri işler tarapyndan oňa gyzyklanma berilmegi geçirilen forumyň ören wajypdygyna hemde möhüm istek bildirilýänine aýdyň şaýatlygy diýär. Köpçüliklerin habar berişleri işleriniň wekilleri maslahaty desine hemde giň işleýän beýan etdiler we häzirem medeniýetde neşir etmegi, internet portallarda ýerleşdirmegi, oňa başlanan gepleşikleri, habarlary ýaýlymlara bermege dowam edýärler. Daşary ýurtly habar berişleri işleriniň hataryna Euronews habarlar teleýaýlymy, Rossiya 24 teleýaýlymy, TASS hemde Rossiya Сегодня habarlar agentlikleri, Mir 24 döwletara teleradio ýaýlymy, TRT teleradio ýaýlymy hemde Türkiýanyň Anadolu Agensi agentligi, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Associated Press hemde Fransiýanyň France Press agentlikleri bar. Forumyň hemme mejlisleri Birleşen Milletler Guramasynyň web teleýaýlymyna 14 resmi diline ingliz, fransuz, ispan hemde rus dillerine gün ýaýlymda görkezildi. Şonda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň forum atnaşylaryň öňünde video ýüzlenme bilen çykyş edip, beýan eden täze başlangyçlarynyň ähmiýeti belenildi hemde Türkmenistanyň ählimi ulug atnaşyklaryna täsirini güýçlendirmäge hemde giňeltmäge taýýardygy tasdiklandy. Şol başlangyçlaryň hataryna Birleşen Milletler Guramasyna ulug ulgamyna deňde çykylgasy bolmadyk ýurtlaryň bähwitlerini goramaga gönükdirilen hemde Birleşen Milletler Guramasynyň degişli düzümleri bilen ýygy iş alp barjak ýürüte iş toporuny döretmäge, şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň deňde çykylgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ählimi ulug hyzmatdaşlygynyň ösüşini hemde ony pogtalandyrmakda orny ýokarlandyrmak hakyndaky rezolýusiýasyny işläp taýýarlamaga değişli teklipleri var. Döwlet başlama çykyşynda şu forumyň kabul eden şöhretleriniň we teklipleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykylgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 2024-nji ýylda geçirilmegi göz öňünde tutulan 3-nji maslahatyna taýýarlyk görmegiň esasyny düzüjekdigine anam bildirip, Türkmenistanyň öz hyzmatdaşlary hemde pikirdeşleri bilen bilelikde öňde goýulan bu maksatlara ýetmek üçin aýgytly hereket etjekdigini belledi. Şeýle-de forumyň ikinji günüň maksatnamasynyň ugurda şäherleri halkara ulug hemde üssaşyr geçirgesini döretmek boýunça utgaşdyrjy geňeşiniň mejlisini hemde Merkezi Aziýa, Ýakyn Günnäger Afrika ulug podagynda hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri atly ministrler derejesindäki duşugyny özüne jemleýän belenildi. Mundan başga şu gün 17 awgustda global üssaşyr resmi namasynyň taslamasyna badalga gelmek dawarat guruldy. Halkara maslahatyň dowamyna köp taraplyň hemde iki taraplyň resmi namalaryň bir näçesine gol çekildi. Forumyň netijeleri kabul edilen jemleji beýannamada berkidildi. Şonda COVID-19 pandemiýasynyň soňky döwürde deňde çykylgasy bolmadyk döwletleriň durnukly dikeldişi üçin ulug ara baglanşygynyň güýçlendirilmeginiň hemde Wien hereketler maksatnamasynyň ýerine ýetirilişini we durnukly ösüş maksatlarynyň gazanylmagyny tigilleşdirmek wajypdygyny atalýar. Resmi namada birinji ählimi ulug maslahatynyň netijeleri boýunça esas edilip alynan durnukly ulug boýunça Aşgabat prosesini dowam etmegiň ýokary derejeli ýygydaly halkara duşuklaryny köp taraplyň maslahatlaşmalary geçirmegiň ýokarda agdalan işleriň çäklerini, bilim çäreleriniň mümkinçiligini hemde gurulşyny pogtalandyrmagyň möhümdigine aýraty üns çekildi. Erkwata Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň şu ýylyň 13-nji sentýabryna açyljak 77-nji sessiýasynyň resmi namasy hökmünde jemleji beýannamany taýýarlamak boýunça degişli işler alınıp barlýar. Şeýle-de forumyň şäherlerini iki taraplyň, şol sany Türkmenistanyň hökümet agdalary bilen daşary döwletleriň hemde halkara guramalaryň wekilleriniň arasynda iki taraplyň duşlar geçirildi.
Şolaryň başynda täze ulug geçelgilerini döretmek boýunça geljegi uly tassamalar nazarda tutulup, hyzmatdaşlygy giňeltmegiň mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Forumyň çäklerini ugurdaş tergiler, hususan Türkmenmaşy halkara howa menziline hemde Türkmenmaşy halkara deňiz portuny sergiler. Şeýle-de awada kongressler merkezine multimedia görnüşini ser guraldy. Şolarda ulug toplumyny hemde logistikada watanymyzyň hemde daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň gazanan üstünlikleri, hödürlenýän giň gerimlik häzirki zaman hyzmatlar, özara behwetli hyzmatdaşlygy ýygnamlaşdyrmak üçin bar bolan mümkinçilikler görkezildi. Bundan başga da daşary ýurtly mihmanlara halkymyzyň asyrlaryň dowamyna aýawly saklanyp galan baý medeni mirasy hemde döredicilik däpleri barada gurrun berýän sergi bilen tanışmaga mümkinçilik döredildi. Şeýle-de maslahatçylar üçin sungut ustatlarynyň konserti guruldy. Şeýlelikde Türkmenistanyň prezidentiniň gollamagyna awada milli syýasatçylyk zorlugyna geçirilen deňdeş galgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahaty bütün dünýäde parahatçylygyň, awadançylygyň hemde rowaçlygyň behwedine durnukly ulug ulgamyna netijeli sebit hemde ähli umumy hyzmatdaşlygyň putulandyrylymagyna hemde giňeldilmegine uly goşant boldy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe gönnen-göni arkadaly serdarymyzyň talasy bilen halkymyzyň saglygyny berkitmek bilen baglanşykly meselelere möhüm ähmiýet berilýär. Ýurdumyzyň dürli künjeklerini gurulyp ulanyma berilen häzirki zaman şifahanalary özleriniň jany merhem mineral suwlary we ýokary bejerjelik okuwy bilen adamlara saglyk goraýyş ulgamynyň häzirki zaman hyzmatlaryny ködürleýär. Paýtatymyzdaky Berzeňi şifahanasy şolaryň merdary. Berdeňi şifahananyň esasy tebigy serişdesi 1600 metr çuňlukdan öz basaçy bilen çykýan dik guýunyň mineral suwudyr. Muň özi ilmi taýdan esaslandyrylan we ýokary bejerjelik käseti bolan mineral suwu çeşme bolup durýar. Bu ýerde saglyk goraýyş ulgamyna degişli ýokary derejeli hyzmatlar hödürlenýär. Häzirki tomusky din jaş möhüminiň dowam etýän günlerini Berdeňi şifahanasy has köp adamdy. Bu ýerde din jalyanlar üçin ýokary amatlyklar öňüne jemleýän döwrewap şertler döredildi. Berdeňi şifahanasy gatnaw şertlerini raýatlarymyzy kabul edýän suw bilen bezeriş şifahanatdyr. Oň düzüminde anyklaýyş, bezeriş, suw bilen bezeriş bölümleri hereket edýärler. Bu bolsa şifahananyň ähmiýetini has artdyrýar. Mälim bolşýaly halkymyzyň saglygy hemde awadançylyk baradaky alada döwlet adam üçin diýen şygar asyny alınıp barylýan durmuş ugurly döwlet siýasatynyň ileri tutulýan wezipeleriniň biridir. Täze taryhy ýamda ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan giň erimli özgörtmeler maksatnamalaryň möhüm ugurlary, diýarymyzyň saglyk goraýyş we derman senaty ulgamyny has ösdürmekden hemde kämilleşdirmekden, pudoň düdümlerini düýpli döwrewaplaşdyrmakdan, öňdewarjy täzesil tehnologiýalary ornaşdyrmakdan, ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamakdan, ilmi we amal lukmançylyk babatda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary giňeltmekden ibaratdyr. Sebitde döwrüň talaplaryny kybap gelýän dünýäniň öňdewarjy öňürjileriniň iňtiýady enzamlary bilen üçin edilen ýer lukmançylyk merkezleri, şifahanalary muň aýdyň suwutnamasdyr. Olar paýtagtymyzda we ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna, hatda iň alys künjeklerde de gurulýar. Bu bolsa gönnen-göni ýerine ýokary derejeli lukmançylyk kömegini bermäge mümkinçilik döredip, adamyň ömür dowamlygynyň artmagyna ýardam etýär. Berdeňi şifahanatynyň durky döwrewaplaşdyrylyp, oň hyzmat edişägi hasa giňeltildi. Bu ýerde şifahana düdüminiň häzirki zaman görkezjilerine dolaýyk gelýän hyzmatlaryň köp görnüşleri hödürlenýär. Şifahananyň lukmanlarynyň we beýleki işgärleriniň hünär derejesi ýygyderlik kämilleşdirilýär. Bu bolsa lukmanlaryň häzirki zaman saglyk goraýyş enzamlaryna ussatlyk bilen ýerketmeklerini şertlendirýär. Şifahananyň hyzmatlaryndan peýdalanýan we bu ýerde öz saglyklaryny berkitýän ýyleşlerimiz ýurdumyzda halkyň saglygy barada döwlet derejesinde alada edilýänligi üçin arkadagy serdarymyza tüýsürekden hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Bu ýerde saglygyny berkitýän adamlar ýurdumyzda amal aşyrylýan döwlet siýasatynyň esasy urunyň adamlaryň saglygy baradaky aladadan ibaratdygyny gowunç bilen belleýärler. Muň özi hormatly prezidentimiň ýolaşçylygyna durmuşa geçirilýän we döwlet adam üçin diýen asylly şygary baş ýörelge dinýän siýasatyň uly rowaçlyklary betlenýändiginiň nowatdaky beýanydyr.
Türkmenin Kuşkursak Akbuğdayının qadim mekanı olan Ahal Yaylasının edermen hasulsatlary şu ýylla dänäniň bol hasyryny ösürip ýeşdirip ajaýyp üstünlüge ýa bollar. Welaýatyň gallaçy daýhanlary şuwunlar çeýnikalary däne ikişine taýýarlamak işlerini guramaçylykda alyp barýarlar. Munyň özi Ahal welaýat owa hujulyk öňümçilik birleşiginiň Akbuğday Trap çeýniki hyzmat şäherhanasynyň çeýnikalary ikişi taýýarlamakda alınıp barýan işlerde de has aýdyň görnýär. Hormat prezidentimiň berkarar döwletiň täze galkynçy döwründe milli ykdysadyýetimiň esas budaklarynyň biri bolan owa hujulygyny amala aşyrýan düýp özgertmeleri, daşary ýurtlardan satyn alyp berýän has kämil we kuwatly çeýnikalary, ekrançylykda alınıp barýan işleriň hasym ilerlemegine ýardam berýär. Arkadaly ferdarymyň geçirýän maslahatlaryny ýetip gelýän buğday ekişi mövsümini teknikalary ýokary hili taýýarlamak bardy beren anyk tawşyklary Ahal welaýat owa hujulyk önümçilik birleşiginiň Akbuğday trawynaky teknik hyzmat şäherhanasynyň iş hünärmenleriniň jogapkärçiliklerini hasym ýokalandyrdy. Şonuň netijesinde şuňlar welaýatyň ähli etraplaryna däne ekişini işledilmäge niýetlenen teknikalary ekişi taýýarlamak işleriniň depkini güýçlendirilýär. Teknikalar mövsümlerini owa hujulyk işlerini talabalaýyk we ýokary hili taýýarlamagyň geljekki bol hasylyň kepiligini göz ýetirýän Ahal welaýat owa hujulyk önümçilik birleşiginiň Akbuğday Trap teknik hyzmat şäherhanasyna dördülen abadlaýyş bejeriş toparlarynyň işgärleri özlerine anylan bu wezipe has jogapkärligi meleşýärler. Owa hujulyk teknikalar üçin zerur bolan ätiýançyk şaýlarynyň enşeme görnüşlerini şol kärhanlardaky ýerli ufwakhanalylaryň özlerine taýýarlanma bolsa, buğday ekişini işlediljek teknikalaryň kerwieriniň sad we bökdönşli işledilmegini üçindir. Teknikalary däne ekişi mövsümini taýýarlamak işleri ähli etraplarda bu urda ýeterlik iş tejribeleri bolan işçi hünärmenleri ananly. Hormat prezidentimiň wekmet adamlaryny hemme tarapdan edýän himayat gollawyny gowunlar galkynan bu kärhanlaryň abadlaýjylary däne ekişini işlediljek teknikalary mövsüme taýýarlamak işlerini şuwunlar tamamlaýyş tapgyrlarda şart tepkini alyp barýarlar. Önümçilik birleşiginiň yerlerdäki kärhanlaryna teknikalar üçin ätiýançyk şaýlarynyň birnäçe görnüşleriniň yerli ufwakhanlarda taýýarlanma bolsa, buğday ekişiniň şart tepkini ýokary hili ýerine ýetirmegine uly ýardam edýär. Teknikalarda geçirilen bejeriş abadlaýyş işleriniň hilini ähli ýerlerde degişli hünärmenler tarapyndan ýygdarly gözegçilik edilýär. Ahal welaýatynyň kärniş baby daýhanlary şeýle döwrüp teknikalar alyp beren üçin hormat prezidentimiň hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletiň täze galkynçy döwründe edi diýarymyzda döwleti daxily bolmady hususy ulgamyň işiniň rowanşanmagyny gönükdirilen döwlet siýasaty üstünlük durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň şahar günjüne gorşýaly, hormat prezidentimiň hususy ulgamy berýän ýygdarly gollawy bu wagtda telekeçiler üçin döwlet tarapyndan dördülýän ýeňillikler Lewap welaýatyna da özüniň oňy netijelerini berýär. Soňky ýyllarda ülkemiziň günni gorsewitinde telekeçilik işi bilen meşgullanýan raýatlaryň sany ýygdarly artmak bilen döwrümizin ösen isleglerini kanagatlandyrýan haritlar taýýarlamagy mümkinçilikleri bar bolan täze önümçilikler peýda bolýar. Muň özi ýurdumyzda ýaýlanýan döwlet siýasatynyň iş ýüzüne dagaralanmasy iş ömzügi barha ilerleyen hususy kärhanalaryň hataryndan Lewap welaýatynyň däne etrawynyň may geňeşlenen şäherinde ýerleşýän bereketli jaý hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Özara tejribeleriň alşmagy, degişli urlar boýunça usul kömekleň berilmegi, hususy kärhananyň işiniň üstünliklere beslenmegine uly ähmiýeti eýdir. Döwlet tarapyndan berilýän ýeňillikli bank karzarynyň hasabyna bu ýerde gysga döwrüwap önümçilik işe girdildi. Hususy kärhananyň mallarçylyk toplumyna işler gowunaja ýoly goýulyp, geçen sanyjy ýyllaryň dowamyna ýer-şahly mallary iýetmekde, olardan süýt we et önümlerini almakda uly tejribe toplanyldy. Bu ýerde Germaniýa döwletinden getirilen Goldstein tohumly sygyrlan 180, şeýle-de aýry-aýrylykda ýerli tohum mallaryň 50, göleleň 70-de iýedilýär. Bir gejek nüzüň dowamyna ýer-şahly mallardan 1 tonna goly sygyr süýdüniň alınmagy bolsa, mallarçylyk toplumyna tohum mallary edilýän gowunaja ýedegden bu wagtda ýetilýän ajaýyp sepliklerden habar berýär. Sygyrlar awtomatik usulla sagylýar, hemem alynan süýt önümi degişlilikde sowudyjylara ugradylýar. Hususy kärhanada ýer-şahly mallaryň talaba laýyk iýdilmegi üçin ähli zerurluklar, hemem şertler göz öňünde tutulup, mallarçylyk toplumyna berkitilen 10 hektar meýdanyna ýorunja, mekkeje ýaly o tiýimlik ekinler ösdirilip ýetişdirilýär.
İşleň esasy bölegi bolsa kemil texnikalan gatnaşmagyna amal aşyrylýan. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyň her bir gününi zähmet üstünliklerine wesleýän hususy kärhananyň agzybir işgärleri eşratly zamanymyzda işlemek, döretmek üçin, döredilýän giň mümkinçilikler üçin arkadaly serdarymyza, hormatly prezidentimize egsilmez alkyşny, hoşçalyk sözlerini aýdýarlar. Ussatlygy artdyrmak, tejribeleri ýokarlandyrmak mekdebe çelege çağalar edarlarynyň işgärleriniň usuly amal okuwlaryny esasy urboldy. Bilim ministrliginiň beýlenamasy esasyna geçirilen şäre işçiň käsip mahsus boldy. Hormatly prezidentimizden başdanlygyna alam bilim ulgamlaryny döwrewaplaşdyrmak hemde kämilleşdirmek uğruna gazanylan oňun tejribelerden şeýle-de Belkara döwletiň täze eýamynyň galkynşy Türkmenistan 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan üstünmeň milli maksatnamasyna kefitlenen wezipelerden uğralyp giň gerimli bilim özgörtmeleri durmuşa geçirilýär. Milli bilim ulgamyna amala asyrlayan degişli döwrewap özgörtmeler bilim işgärleriniň öňüne uly hemde jogapkary wezipeler goýýar. Şol wezipeleri durmuşa geçirmek maksady bilen Aşgabat şäher baş bilim müdürligi tarapyndan halkyň arkadaly zamanasy şygarasyna bölekleýin awgust usuly amaly okuwlar geçirildi. Mektebeçeni çağalar edaralaryň müdürleriniň iş uswatlyklaryny hemde bilim derejelerini ýokarlandyrmak maksady bilen geçirilen maslahaty işçiň käsip mahsus boldy. Şeýle maslahatlar vilayatlarda da geçirildi. Olara gatnaşyjylar döwletimiziň hemme talaplaryny ösmek üçin ýurdumyzyň bilim ulgamyny özgörtmegiň uly ähmiýetini nagtab, körpenesil barada uly alad edýän üçin hormatly prezidentimiz arkadaly serdarymyza hoşalyk bildirdiler. Hormatly abunlar, bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 17 awgustda saat 20-den 18 awgustda saat 20-çe boljak wa barada Türkmenistanyň howa maglumat tollugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkın vilayatyna az bulutly howa bolup gündüň ordan tiýili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gijefne 22-27 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy, kenarky taraplaryna bolsa 28-33 gradus maýl bolar. Ahali vilayatyna açyk howa bolup Demiratup gündüň ordan tiýili sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ufer howa gijefne 19-24 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Mara vilayatyna açyk howa bolup Demiratup gündüň ordan tiýili sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ufer howa gijefne 18-23 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna açyk howa bolup Demiratup gündüň ordan tiýili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gijefne 19-24 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Daşowd vilayatyna açyk howa bolup Demiratup gündüň ordan tiýili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gijefne 17-20 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk howa bolup Demiratup gündüň ordan tiýili sekundy 8-10 metre ýetýän şemal ufer howa gijefne 19-21 gradus, gündüzine 33-35 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 18-nde magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda saklanmagy başlanýar. Edit watandaşlar, Tomuz passyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, passynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, bunyň iç şöklesinden goranmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip tüzgünlerini berja etmegi maksat berýär. Mehmany eleşler, bular berja etsek, ýylyň islenik passyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletiň täzeýamynyň galkynçly urunny ata watanymyz Türkmenistan ähli babatdarly şerefini, ähli şerefini üzerine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun adamlar.